Lewaply ýaşaýjylar welaýatyň döwlet migrasiýa gullugundan biometrik pasport almak üçin 2020-nji ýyl üçin nowbata ýazylýarlar. Häkimetler pasport almak nowbatynyň şonuna ýetjekdigini aýdýar. Bu barada Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki habarçysy 29-njy noýabrda habar berdi. Habarçynyň maglumatlaryna görä welaýatdaky giň ýaýran işsizlik we beýleki sosial problemalar esasan ýaşlary iş ýa-da okuw üçin daşary ýurtlara çykmagy mejbur edýär. Häzirki wagtda pasport almakçy bolýan lewaplara migrasiýa edarasy 2020-nji ýylyň iýun aýyndan nowbatyň ýetjekdigini aýdyp jeton berýär diýip habarçy sözüne goşýar. Lewabyň çäginde migrasiýa gullugynyň iki edarasy ýerleşýär. Olaryň biri welaýatyň administrativ merkezi Türkmenawatda, beýlekisi Kerki etrabynyň etrap merkezinde ýerleşýär. Ýöne habarçynyň maglumatlaryna görä Kerkidäki migrasiýa edarasy häzirki wagtda pasport bermeýär. Welaýatyň ýaşaýjylary biometrik pasport üçin diňe Türkmenawatdaky migrasiýa edarasyna ýüz tutmaly bolýarlar. Ýöne ol ýerde nowbatlaryň uly bolmagyna pasportyň diňe bir ýerde berilmegi däldi, pasport çykartmakdaky korrupsiýa diýip Lewaply bir ýaşaýjy Azatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Onuň sözlerine görä welaýat migrasiýasyndan pasport çykartmakdaky giň ýaýran korrupsiýa köp Lewaply üçin inni sır däl. Ol pasportyny täzelän ençeme Lewaplynyň sözlerine salgylanyp paranyň mösberi barada maglumat berýär. $500 paranyň hasabyna 2 hepdeniň içinde biometrik pasportuny täzelýärler diýip Azatlygyň habarçysy aýtdy. Onuň öwrünün maglumatlaryna görä pasport çykartmak üçin migrasiýa edarasyna para berýänleriň aglabasy daşary döwletlerde hemişelik ýaşaýyş ruhudy esasyna ýaşaýanlar ýa-da daşary ýurdun raýatyna durmuşa çykanlardyr. Habarçynyň maglumatlaryna görä raýatyň biometrik pasporty eýe bolmagy onuň ýurtdan goýberilmeginiň kepili bolup durmaýar. Yerli ýaşaýjylar ýurtdan çykmak üçin hem migrasiýa işgärleriniň para soraýanlygyny aýdýarlar. Pasport almakdan başlap ýurtdan çykyp uçura münýänçäler migrasiýa işgärlerine berilýän paranyň mukdary $4-5 diýip Azatlygyň habarçysy sözüniň üstüne ýetirdi. Onuň sözlerine görä häkimetler dilden görkezme esasyna raýatlaryň köpçülikleýin ýurtdan çykmagynyň öňüni almagy synanýar.